Bu sebepdäki harbi işçiligini azaltjakdygyny wada berenligine garamazdan Russiýa Ukrainanyň demir gazagynyndaky Chernihiw şäherine raketa zarbalaryny urma we topa tutmagy dowam etdirýär. Ukraina goşuny rus gazalarynyň boşdugyny we günnogorda has agyr söwüşlere taýýarlanýanyny aýdýar. Президент Vladimir Zelenski ötən axşamdan video yüklənməsini Rus güclərinin Ukraynanın günortu gününə qorunu güc toplayanlığını və təhdid hücumları tayarlanıyanlığını aytdı. премьер ministrin ornatari Rina Vereshchuk bolsa 31-nji martda Mariupolda ağır sevaş astynyny qawalıp qalan asuda adamlar çıkarjak 45 avtobusun Port şäherine tarap uğranlığını aytdı. Britaniýanyň gorunmak ministrligi 31 martda belli bir derejede ýada çekilmäge garamazdan Russ goşunlarynyň Kiewiň dünýäniň ornuny we dünýä tarapyna elen yerlerini gaýtmagyny dowam ettirýändigini netijede şäher etegine basyp ýakyn günlerde agyr töwogçalaryň bolmagynyň ähtimarlygyny aýtdy. Britan Ang Tuglu'nun vaslığının baskı var maulumatına göre Ukrayna'da ruhtan nüsen ruh tetkerleri terkerdelerinin buyruklarını yerine getirmekten boyun asır yarlar ve öz harven zamlarına zeper getirip vizu ve yoksuluğa yudur yarlar. Seyledol ruh tetkerlerinin bir ruh usorunu attanlıkta urup yukanlığına itti. Britan elektron Ang Tuglu'nu yoğul vasılık ediyen Jeremy Fleming bu sözleri Avustralya'nın payitahtı neden çıkışına itti. görnüşünden Rusiyanın prezidenti Vladimir Putin'i bu uruşvarada katı köp neye doğru adaştırıcı mağlumat verildi deyip ol sözünün üstünü yetirdi. Onun Ukrayin halkının görközcük karşılığını kemmakı kararınlığı açık görünüp dur. Oliyot hareketlerinin kalisyanın kuzur gayratını arttıracaktığını hem kemmakı kararadi. Ol sansiyaların öz rejimine getirecek iktisat tesirlerine hem gereğince ehmiyet vermedi ve öz koşunun yıllarım çaltılığında yeniş kazanmak okuyuna baka verdi deyip Fleming'e aitti. Şu aralıkta Aktağ'ın ağrıgatına sık müdürü Kate Bedingfield hem jurnalistleri Putin'in genişçileri tarafından ağdaştırlarına aitti. Bizim anancımıza göre ulu genişçileri Putin'i Rus qoşununun özünə təsirlərini isin hüttəsindən gəlsinin nə dərəcədə yaramaz olunu və Rus iqtisadiyyatının sanksiyalar səbəbli nə xeyli xəyallar nə varadı nə doğru məlumat verirlər. Olur onu çınlarına itməkdən qatı qorxurlar deyib Bedingfield Metduot yana ona katnaşan jurnalistlara aýtdy. Zelensk 31-nji martda den aýra-aýra wideo ýüzlenmelerini Awstraliýanyň we Gollandiýanyň kanun çykarjylaryna Russiýa garşy täze we has bir sanksiýalaryň giridilmegine çagyrdy. Ol Ukrainanyň garşysyna başlan esasy çöwşü sebäpli Moskwa edilen basyşy has guýuşlandyrmaly ony aýtdy. Hususan ol Gallandiyal kanun çıkarcılardan Rusya ölen ähli sewdany togtatmaklaryny soradi. Rusiya 29 martda iki tarap Istanbullu ýüzbeýiz duşşanlaryndan soň parahatçylyk gepleşiklerini geçirmekler üçin öýdary anamy ýokarlandyrmak maksady bilen öýdünin Ukrainanyň paýtagty Kiýew we Demirgazdaky Çernihiw goýlaryny alyp barýan harby çäreleri adalçakdygyny aýtdy. Ukrayn gepleşikçisi David Arahamiyanın sözlerine göre 31. Mart'ta bu gepleşikleri video arkalı devam ettirmek alalaşırlı. Emma Sinçiler Moskova'nın bu gepleşiklerde ilerleme kazanılmağına ak gürökten kadıklanıyanlığına sühül her ediyarlar. Eğer de biz hakikatten ve demokratiyani korama uçun bilelikte sövüşen olsak onunla bu kıyın ve evruluşuk pursatınla kömök sorumağa haklı. tanıklar, ARTILLER YA ulgamları, azatlık, zulümden ervet, yaraglanmal derler deyip Zelenski, Ukraynalılara eden yüllenmesini naitdi. Zelenski Bradyon, Abbasanın prezidenti Joe Biden bir saat telefonuna uğurlaşıp anık koron skorlogu. Rusya karşı giyirilmeli sansiyaların teyatapkari. Maliye ve insan perver KÖMEK varada maslahat etdi. Pentagonun resmisi Biden'ın Mart ayının ortalarına vaadi veren yararlarının entek kemmesinin Ukrayna getirilip berilmeyenliğine aitti. Korunmak sekretarının kömökçüsü Celeste Wallender'ın kongres dinlensiğine aitmanı vura Ukrayna kovuşurulacak tiyade karabu kömökün arasında kamikaz açalımdaş 100 sani pilosu uçar. Switchblade dronlar hem hemmar. Şehirde Wallender Abbasan'ın Ukrayna Sovyetler tarafından önerilen S3 ant uçur bataryalarını iyi vermenin üstünlüğü işleyenliğini aitti. Şarılıkta Avrupa'nın dikeldiş ve özü şu Rusya'nın ve Ukrayna'nın iktisadiyetine getiren bir doğalçılıklı tesirleri duyduruş verdi.